Libapda kanun goraýjy edaralaryň işgärleri drony bar raýatlary soraga çekip olary müňlerçe manat möçberinde pul jerimesine salýarlar diýip Adatlyk radiosynyň bu welaýatdaky habarçylarynyň biri habar berýär. Häzir organ işgärleri dron ulanýandygyny görse ýa-da eşitse olaryň eýelerini soraga çekýärler we jenaýat işini hem gozaýarlar. Golaýda organ işgärleri Türkmenabad şäherindäki toýlarda video operator hyzmatyny hödürleýän studiýalaryň biriniň eýesini çagyryp hamana döwlet howpsuzlygyna uly howp awandyrýan ýaly soraga çekipdirler. Oňa drony näme maksatlar üçin ulanýandygy, başga kimlerde dronyň bardygy, drony kimleriň nädip daşary döwletlerden getirip berýändigi baradaky soraglary beripdirler diýip howpsuzlyk aladalar sebäpli gizlinlik şertine söhbetdeş olan habarçy 2 oktýabrda gürrüň berdi. Habarçy Türkmenistana uzak aralykdan dolandyrylýan dronlary ýagny pilotsuz uçurlary girizmek, ýara girizmek ýaly derejede gadandygyny aýdyp, onuň ulanýyşyna garşy gözegçilikleriň soňky aýlarda güýçlenendigini belledi. Şol bir wagtda ol welaýatda geçirilýän toý dawaralaryny suraty düşürýän ýörite studiýalaryň ýa-da video operatorlaryň öz hyzmatlarynyň hilini ýokarlandyrmak üçin dronyň mümkinçiliklerinden peýdalanýandygyny hem aýdýar. Ýöne habarçy olaryň bu dronlary nereden we kimden satyn alýandygyny, näwelli bolup galýandygyny hem belleýär. Bu dronlar hiç ýerde açaçan satylmaýar. Häzir dron ulanan raýatlary birinji gezekde 1000 manatdan 3000 manata çenli pul jerimesini salýarlar. Bu ýagda ýene gaýtalansa onda olar jenaýat jogapkärçiligine çekilýär diýip habarçy belledi. Adatlyk radiosynyň habarçysy bilen anonim şertde söhbetdeş olan Lewawyň polisiýa bölüminde işleýän bir ofitser welaýatda dronlaryň ulanýyşyna garşy gözegçiligiň güýçlenmeginiň birnäçe sebäbiniň bardygyny aýdyp, onuň esaslarynyň biri barada şeýle diýdi. Häzirki wagt türkmen häkimetleri döwlet dukanlarynyň öňündäki adyk nowatlarynyň şeýle de olaryň öňünde döreýän dawa jenjelleriň video ýa-da suraty düşürilmeginden alady edýärler diýip polisiýa ofitseri aýtdy. Ýatlasak Adatlyk radiosu Türkmenistanyň döwlet dukanlarynyň öňünde un, çörek, şeker ýa-da ösümlik ýagyny satyn almak üçin uzyn nowatlara duran adamlara serjant we raýat eşigindäki adamlaryň gözegçilik edýändigi barada ençeme gezek habar beripdi. Türkmenistanda raýatlaryň şahsy dronlaryny ulanyp bilmeýändigi barada gadançylygyň bardygyny ýa-da ýokdugyny türkmen häkimetleri tarapyndan köpçülige ýetirilen maglumatlarda tapyp bolmady.